Aşgabatyň howdan B etrapçasynda büreler, 11-nji etrapçasynda bolsa sıçanlar ýaşaýjylary bimada edýär. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň gerdeminlerinde dören büreler şeýle bir köp, hatda ýaşaýjylar tarapyndan çağırılan aratatçylyga gödöwçülük edýän döwlet edaratynyň işgärleri hem olary görüp ýyda çekilipdir. Howdan B etrapçasynyň bir näçe jaýynda bir ýüz fontanyň golaýynda yerdeminlerde büreler köpeldi. Olar yerdeminlerden ýaşaýyş jaýlary geçerler. Jaýlaryň biriniň ýaşaýjylary tarapyndan çağırılan sanepidem stansiýasynyň işgärleri yerdemine düşüp şol ýerdäki büreleriň köpdigini görüp ýyda çekildiler we olara garşy çäre görmekden boynu gaçyryp tölegli gulluklara ýüzlenmegi maslahat berdiler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Aşgabatda ratatçylyk işlerine gödökçülük edýän bu döwlet edaratynda azatlyga kommentariýa bermediler. Şol bir wagtda ýaşaýjylar büreden diýilmek üçin nire ýüz tutjagyny bilmeýänligini aýdýarlar. Aşgabatda möwer möjekleri garşy tölegli hususy kärhanalaryň bolup bolmazlygy hem belli däl. Şeýle de Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä şu gün paýtagtyň ýaşaýjylary üçin problemalaryň ýene birini sıçanlaryň köpelmegi döredýär. Yerdeminlerden de pişikler ýok. Olary birýem ýok etdiler, emma sıçanlar bar. 11-nji etrapçyda sıçanlaryň diýişleýän halatlary hem boldy. Hususan da bir adamy ukuda sıçan burnundan diýişledi diýip Azatlygyň habarçylarynyň biri aýdýar. Aşgabatda sıçanlaryň we alakylaryň köpelenligini şol sanda olaryň ýaşaýyş çaýlarynda hem keselhanalarda duş gelýänligini habarçylarymyz mundan öň ençimede habar beripdi. Türkmenistanyň paýtagtynda möjeklerin hem sıçanlaryň köpelmeginiň sebäplerini ýaşaýjylar binalaryň yerdeminlerinde golayda bolan ýagynlar sebäpli suwuň ýygnanmagynda hem çyg basmagynda görýärler. Maý aýynda Aşgabatda kebelekler, agaç biti we beýleki möjekler hem öňgörüli beşedilmedik derejede köpelipdi. Ýurdun ýolbaşçylary möjeklere garşy gysgaly çäre görülmeginiň zerurlygyny resmi derejede ygran edipdi. Şäheriň köpçülikliň ýerlerinde hemiki serişdeleri pürkmek boýunça çäre amala aşyrylýan wagtynda yerli häkimetler hemde owokuçylyk we tebigaty goramak boýunça ministrlik prezidentiň tankydyna eýe bolupdy.